Alo. Mene gelim dost. Hava. Siz ne için çıkarttı? O ne iş? Böyle düşündüm bardım. Vay, içi, kakım geldi. Hani göreyim? Vay baran Ferit. Kaka, O Gülnarcan. geldin mi sağa? Geldim köşök neme täzelik bagıydı. Kaka, o var Ha. ya. Şöhret oğlun var ya. Ha. Yeniydim gelin o. Elinim üçüp koyup dur. Girdi gidip bör kağıl. Biliyor mu? Ha. Çeper otuyor mu? Hava sağaman geldin mi? Ha o. Al şunu. Al git. Gel kıydım. Bir yedegem can etmedi mi? Yok, kaka cana denok. Nereye gideceksin ama etmedi. Be. Me kıydım sana soğulgu pul vereyin. Al kıydım. Sağ ol kakacan. Hay, ulu van olmadı. İnne ağan kakana yamanlap, dil pulun alıp atıyorsun mu? Han tur, Ha. öde tonga git. Dil pulu değil Ecican. Yol puluyum aldım. Hay berekella. Kakacan, yiyeceksin rahat bulsun. Bu kıydım. Sağ ol. Kakası, Ha. sen şu kıydın yaman leyelik sire diyende. Ha. Yoksa da, neyemçin bilik iyice alım. Ay metal avdun ne oğlum? Köprek işlemeli olduk. Katı yağdadım. Çay içecek mi yana hara vereyim mi? Ay yok istem yok. Men yatacak. Ha, yerin tayinir onu. Yok men şu yerde kıysar ayarım. Be Şöhrat nem beyliğinike. Uy, bina onu sen bir yerik iş bile uğrattın kan öttüm. Yo akşam ara ayrılıştık. Nereden tapıyor mene bilmedim. Vaktrağına öye koğlanayım lahu. Alad etme seni kakası. Yaş oğlanırdan ha bir yerden çıkar. Hay ne evleyinne. Men üstüne parayal bir daha dark geleyim. Bolya bolya. Nahar atağım leken. Haydi şimdi Ali. Öğren iyice. Şu eleyen mi? Salam, Öyle. salam. Oo. Salam yiğitler. Salam Şöhratsan geldin O mi? dost geldim. Yaş telekesi anlam. Annem. Şükran. Katoğu. Baş üstüne. Anlam seni mi? Sağ olun. Annem. Annem ırgat deyden bolcok. Muhuyun yartı için men çekişe. Doğru mu? Doğruydu ya. Şerikdeş. 50-50. Başlan nemçe. Şerbet koyayım. Açık kurulaşı vereli. Anlam öyle olunlar. Şu etçeği işin uğruna oldu. Sana düşeyenim bir pay var. Ağız üstad değil, sana düşeyenim. Peydadan ne? Peydadan ne? Mummaka'dan. Düşünüklü. Yönü varayım mahsı var. Alu satu şertnaman şertinne sif aşkabat deyip söz koyulacak. Ol değilliği getirilecek haritlerin bakası Aşkabad'a getirilen son tölönecektir. Sen neymi diyelim, ödün bir düşünüyen Şöhrat. On çapılı bir nereden tapar? Ömünden tölemeten harit veren oklar. Elimiz yuqa bolon için sana yüzüp dursa şu makal. Doğruydu ya. Men elimden gelen dine şon. Elinden hiç de adam gelmeye. Köşeş muhu köşeş. Bolmasa haritler ağzından getirayır. Ağıraktan getirendin hemen. Petinden yüzümüne gerektir. Muhuy.
Pullu meseleni özüm çözer. Su görmän taman çıkarmaly. Entek etmeli işken. Men etmeli işlemken. Qaytalap durmasaňam düşünýär da dostum. Biz sendir başarjak da adamı diyor. Doğru aýdýan. Şoň üçin biz sen gadryň bilýärsen dostum. Elbette. Bolya. Introyun, yüreğin. Siz arkayını iyi içerin. Uy, naharaba yemedin? Yok, sağ olun, bereket versin. Şeyle mi? Havva. Bolya Şöhret. Bolya dost, sağ olun. Köp sağ ol dostum. Bolya. Hani? 50-50. Tawar Şöhret. Bolya. Sağ ol Şöhretsan. Canlaşır. Hökman. Sen pul meselesinde aýdýanlaryň uğruna bağmaya, ýa-ýa kiňene diliň uğruna aýdyp koýdym o. Näme öyle? Uğruna olmasa aytjakma men. Düşberin. Şey diye ho. Muny başga urrun. Hele şey diýip aýtdyň men düşünjege. Han iyeli. Bula tüýs bolaýdy. Sen erbede ulan ne? Benim köprek yermen ýaýmadan. Ecel, Yavaş. Dirdigiz ber. rakam soradymy? Hova sordy. Bolya. Bar. Geçip var ya, Hawkstyle. Kaka. Ha, Kaka. Kıygırıp ha. yatırmadın la. Näme yaran okmy? Ay yo oğlum, birazcık batırganttırım. Bar git de yatır Ay arkayın. kaka käwa sağlığına da seyretmeli la o. Bolya oğlum, bolya. Bar arkayın yatır.
Kakan turdu mu gıydım? Hawa, iyem yunup berece. Şeyle mi? Hawa. Ana kakamın ödem geldi. Yettiğiniz hayırlı olsun. Siziňe. Turdun mu sağaman? Hawa. Al. Düýnemişsa diýmen yattın. Al, yüreksedin. Ay yok, istem yok. Kellem ağrı. Çay vereyim bana. Kaka, Ho, ganmasyň malak göräýin. barlay gıydım, barlay. Häzir. Al. Sen özüň dönem maly kakasy. Lukmanyň işleýän dermany wagtyna içeň okda. Ineden itijesi. Özüňe seretmeli, diýinçe almaly. Onuňam bir sehet gün iýimlemeseň. Sehetliğin at taptırmaz, zittir ata babalanmaz. Olay diyanına doğru. Han gıydım barla. Häzir. Neye çağırdık ha? Hani? Kaka, ganmasyňa uçurmanyň kyýaly. Ayong yalı olsa bolyala gıydım. Çeper, men nur yağdı bilen düşen suratum nirdeka. Wi, kaka, öde bir yerde bolmaly, getiräýinmi? Getir gıydım şonu. Häzir. Niyem mollu? Ne evleyin, akşam yatı bilmedim. Batırgantın, nur yatpağı düşme giriptir. Tobu. Niyem mollukka? Ay bilmedim öde. Ele kaka. Annağı. Oh, Selamun aleyküm. Aleykümselam. Uryadı. Enim sen mi? Alba. Armada. Var ol. Özün armada. Ağaçlığın düğün teminle. O da bir neme. Arasılamasan bolan ok. Kurtoz armada. Var ol. Geldin mi? Şunu istedi ve oňur ýaňyda annağı. Yer alsın diýdiler. Otlu bolsan. Hava. Havalın annağı. Menem şu kärennetine yer aldım ilerden. Hava. Buğday ekmekçi. Şoň yerini taýýarlap türdürýän. Yerden başlap hak edipsin uryadı. Hava. Yıkıldan yere yapıştırılır. Bir halalın tutulunmayan hiç açan tükenmez. Doğru aýdýan annağı. Doğru aýdýan. Annağı. Dile geldi bile geldi diýä. Gurdum ýanyň melekide aýdam diýän. Dine. Muňa da kärennetine yer alyp berjek. Bir da tap da garar. Netip bolsa oglu ýydy ýetişkelýär annağı. Öýürmeliň we çykarmalyň we. Nur yağdı. Gülýaly işimiz var. Öwreşince kärme. Aýlyklyja, günlüklüje. Irden idiyat akşamam gelýär. Onsoňam şu mellegen bir de ýetik dost. Hay, ýalňyş ýaň dost. Häzir işlemeli zamany geldi. Biýlini bek guşap işlemeli döwür geldi. Toprağımıza eýe çykmaly. Doğru. Han garaşaly, neneňi çık bolýar. Mene ho, şu jaga işimi goýsam az öläjek ýaly. Türkmen'de bir söz var. Tağ-tağınyansa değerli oğlunu koyar diyen. Hawa. Hayır işi. Jak tutan yaxşı oğlum. Ay kaka. Ertir egnime pilim atıp meydana çıksam ilgun näme diýer maňa? İznen ýettiripdir diýmediler mi? Onsoň barmagyny çommatmadylar mı? İlin ýüzüne näde teredeýin men? Peheyde olin. Alay sen son kudular bir yili. Ters kullemen çıkarpsın. Haway. Evine pilin atıp işe çıkmak ayıp değildir. Boynundan ağlı torban atıp dilekçilik etmek ayıptır. Peheyde olin. O aýdýanyňa dogry kaka. Edil pilligem däl annağı. Ol yer üçin tehnika berýärler. Tohum berýärler. Ondan suw berýärler. Neydi? Dökün bilenem üçüne edýärler. Ýetatly adam hakyň töleýärler. Hawa. Bilim usap işlemeli döwür geldi annağı. Kaka bolya diýär ho, ýoksa günümizde goýmaz şu. Bolya ho, bolya. Annağı. Ha. Bolya diýdimi? Siz saýat doğraýaly bir surat açsın.
Ana men şu zantayımın içinde tuğra talyan. Ha, bolya. Hav. Gello tuğra tolçöli. Hey, şu karada suğup näme gerek maňa deri. Tayyar. Ananla yılgırın. Berekella. Bolaydı bir ya. Megidim hal öňki ýerine goý. Bor kaka. Ödüm hiç kim ellemesin şunu. Bolya. Dursun şu yerde. Çeper mene o wagtçyk. Kakymdan habar tutjak. Gitseň sene mäkideýin. Wah, giderdim welin men bärde işim mada. Gitseň sagaman gidip gel. Obada akylyň himmesine salam aýt. Bordan. Guýoýun çay. Uýay. Yok, sen de bana icraat verdin. Kaka salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Urt oğlum. Ha, kaka zantalıklar gowy. Şükür. Özüňe moňatmy? Oňot. Armada kaka. Bar bol oğlum. İşir bolmy? Gowy. Ba, tölemi. Kakaň bilen didarlaşmaga wagt tapaýpsyň o. İşim köp boldy kaka. Ýene bir täze gurulşy gynandylar. Oň bolsun. Paýtagtymyzyň iň gözel ýerinden köp gatyljaýyn gurulşyna başladyk kaka. Atgowy. Heme şonu aýdyp begendireýin diýdim. Hemem täze gurulşyga senden akpata alaýyn geldim kaka. Sen bilen maslahatly eden işim hemişe uğruna bolýar. Yürü bol. Yoşra. Oğlun kamyadyňa düşýäm kaka. Tähelçe başyma agyryp geleýsem, maňlaýymy typap, Getirmeyin ki. näme bolýar oğlum diýerdim welin derre gutulaýardym. Ine häzirim şäherden gelýärdim, ol kellem agyryp gelýärdi. Sizi gördüm de gutulaýdym kaka. Aýtdylar zady öýlej kaka. Kellam agyrdy diýdikmi? Dümögläp dagadan bolarmy? Ay yok. Daňa goloy düş görüp durun. İşiga açan böyle nur yağdı pahir duranmış. Yüzüme sırlı seredip yılgırıyarmış. Senden havar tutoynik geldim diye. Tepesinden hem iri gar yağıyamış. Yönü men on yılgırşından hiç il manalı bilmedim kaka. Salam gurt kaka. Ha, salam gıydım. Berekella. Gerek zatlaryňyz barmy? Biz joralarymyz bilen toýa barýas. Bar ber gıydım. Kim zadymyz yok. Bolya. Arkaýyn toýa bar ber. Ay tüöleme. Agay atam goýberdim agay. Howagay atam gowamy dama bir ruhsat berýär. Agay näme koýýar? Nesiresin koýýar? Yürüme çaltıra. Düşüňe oraşan. 1 2 3 1 2. Orýada sen düşüňe ýürüp 1 2. meni ýadyndan çykarypsyň diýe. Yen soňky gede kaçan oň öýüne baryp birine galalardan habar aldyň. Kän ýyla geçendir kaka. Köprem bolmak mümkin. Heyda weli. Senden göwüne diýe. Ýöne sen sewer dostlugy unutup ogluğa görmersiň. Hani sen dostlugy göp hallygyň. Sen mamla kaka. Men olardan batym habar tutarım. Bakım diýme. Şu günni, häzirdi. Elinde telefonuň ma? Jaňat. Bolmanna. Habar tutmadyk ýala bolmaz. Bor kaka. Yanımda bir yerde bolmaly. Telefon belgileri. Şuň habar tutarym kaka.
Sen han oğul, boşların adına sınat getirme. Ola yaşılıq ekeni. Şu yamallık edilse de yaşılıq etkin. Ay kaka. Utanmadın mı? İymenmedin mi? Hey şu çakaçıl ona sardın. Sağlarından havar tutman. Neymiş edin sen? Nuriyadı sen. Çın olsun da akırı. Ol neme de kaka? Kaharlanmasana kaka bağışla. Havar tutarın şuun. Şuunun önüne havar tutar. Bolli bakana tapma. Bir yerde belgisi olmalı. Bundan bir gep var mı? Sen şu derecelere yetmeğine başta Nuriyadı değil miydi? Kömek verip iş uğradın. Hey develin. Şunun gözüne sağlardan havar tut. Dostunu razı et. Bol ya kaka bol ya. Kaharlanmasana bağışla be. Vah. Kahar gelse urcağım ayşu. Alo. Anete çiğne salamu aleyküm. Men Gurt. Hava. Öýçörler sağlık mı? Şu yarımka. İsteýäňiz mi? Salam dost. Gowum Salam. ýagdaýlaryň. Şu urdan aýt şu ýerde ýaşaýanka. Aydalıl şu yerde yaşayan kendine. Yer o sana näme gerek? Ay görüp bir gulaşaýjakmyn da. Yok da sen salgın yanlışmısın. Arkayın gidiver. Ha, şeýlemi? Hawa. Ay bor bağışlaň onu. Alo. Sen kerwen mi? Nerede sen şu wagt? Ha, avtomendirde bolsam garaş men häzir barýan.
Salam mıydı? Salam. Arçmana giden avtobus açan oraya ka. Yine bir saattan. Bilet nereden almalı? Ana şu kasa barayın şu yerde. He, o kasadan mı? Hava. Bolya sağ olun. Sağ ol. Oho, berdağı. Selamun aleyküm. Aleyküm Bu esselam. mu adayla? Kervanca nire uğradı? Ay arçmana var yani doğanlar mı? Onu oňarýan garnaşlar bilen gatnaşmaly, Owa. görüşmeli. Asyl sen perwana mekaniňe. Ay edir onu yani eldirli. Bor oğul, men howlukýan. Bor. Obada Bolya. görüşýär. Bolya berdağı. Sağ olun. Tagaman var. Salam. Salam. Arçmana bilet var mı? Var, pasportuňyzy beriň. Alam, tagaman var. Bolya sağ olun. Sen Kerwen mi? Salam aleyküm. Ve aleyküm Yok, selam. men adım Orhan. Ha, yanlış aydım öydüyem. Bağışla var bunu ineyim. Alo? Bägül? Gowmýagdaýlar. Men mi? Men arçmana var ya. Awa doganım ka. Gowmýadym. Awa keypini ýene görme görşe var yani. Sen Kerwen mi? Salam aleyküm. Ve aleyküm Yok, selam. men adım Orhan. Ha, yanlış aydım öydüyem. Bağışla var bunu ineyim. Alo? Bägül? Gowmýagdaýlar. Men mi? Men arçmana var ya. Awa doganım ka. Gowmýadym. Awa keypini ýene görme görşe var yani.
Nur yağdı. Salamu aleyküm. Öyküleyen gerek dost. Salam. Heme giyecek aldım. Mından öňe bara. Giyeceğim olsa aylan ay mehat edin vardı. Karışıp giyeceğim bir vakit ettim. Vaq gelecektim dost. Zeruri işim çıkıp şehre gitmeli boldum. Öýde giç geldim. Ýöne hiçden giç ýagşy diýipdirler. Şo taýdan men sana bir sowgat çygamallym doglanuňa diýip. Al nesip etsin. Ya abara kalma lelekenin. Arar olmadan. Ondan ten men sağa dalacağım nereden bildin? Ha, bilýärsa, agrymyz boş däle. Ya eğunmelen. Oy bu sagadın her minuty watana, hojalyňa hyzmat etsin dost. Sağ ol. Ne etti gelişti mi? Gül ýaly geçdi. Nesip etsin dost. Sağ ol. Toya dakyn. Sağ ol. Artma ne var ya? Sen kerwonmy? Owo. Häzir öňe diýen. Salamu aleyküm agam. Wa aleykum assalam. Bu goş senkimi? Owo menki. Any goşuňala düşýdim ha. Näme? Ýör. Nire? Kän sowal berýän. Ýör. Din tapany howalaydy. An ýör. Agam men nire alyp barýan ay? Ýa aýtdym kän sowal berme diýip. Hemme dady baran soň bilersiň, ýör. An ýör. Çatrak bol. Mün. Tiz bol. Gurdan ayç. Ertir hasabat günümüz. He, bugün ayın 19'y. Howa. Resmi namalan hemmesi tayin. Diňe barlap gol çekeýmeli gurdan ayç. He, gelýäňizmi? Bolýa. Bor. Gurbanlygy köýnük dikdirmäge ýetişdiňmi soň? Hawa, yakasam owadan. Yeňem keşdeli. Bolay, turaýa. Tügelim. Salam. Salam. Salam gurdan ayç. Salam. Gelin geçin. Bolýa. Aýdy berin. Girdejilemiz mesemeýelim artdy gurdan ayç. Ine. Alın. Bolýa. Gurdan ayç. Salyklary tölemek üçin resmi namalara gol çekip möhür basaýyn. Ýaşy. On soňam gurdan ayç. Biziň iş ýerimiz Tawus gelin täze jaý alypdyr. Ha. 50 götürümni. 5 otogly. Öylemi? Ertir iş meniň hedýänip aýdyk gitdi. Ha. Size daýdaýyň da diýip haýyş etdi. Ha, habarym bar. Kärhanaň kassasyndan 2000 manat alynda, kärhanaň adyndan toý goşon dedäýin. Howa, bayrak hökmüni resmileşdirýärse onu Bolýa. girdejiden. Bolýa şeýdeýin. Bolýa gurdan ayç. Ýaşy. Arsana, bir mit mümkinmi? Awaýdy. Ol 25 pugaçsız turwalarny torp turwan ýerine 20 pugaçsız turwalar ulansak bolarmy? Näme şu aday diýen? Maňa da şu adra habar etdiler, şolay daýyn. Hey sen aklyň eten diýen adyň o. Hey 25 lider bu 20 turlanıp bobe. Men başga näme diýip aýdy? Näme şu aday telefon doktor? Maňa da ýa aýtdylar da arsana. Hey bolýada. Hadi işim bol. Alo. Alo, gurdan ayç. Ho. Oranlar maňa şu aday diýerler-de. 25 puga sizi turba oturup dur diýe. Şoňa derek 20 koýsak bolmamy ka? Mene näme çemem bilen bu?
O nämen 25'lik, o nämen 20'lik hok düşünüklürek aýsana, düşünüklürek. Urdan aýt. 25'lik tuğ esince turba ederek, 20'lik tuğ esince turba koýsak bolmazmy ka diýen? Aýdýanym näme 25'lik 20'lik koýup bormy? Proyektdäki görkezmeden sähelçe jigam çykmak, ütgetmek bolanok. Arslan Cumaş, men sana ilk noktalar uydurgan. Şoň ýaly mesele gaýdyp dolansoň, işten ymykly boşarsın. Düşündüňmi? Düşündüm başlık, düşündüm. Bolya. Bor. Bolya. Alo. Gelin ağa. Arslan Cumaýç obyektde 25'lik turba oturt diýe. Howa bilýän başlyk, bilýän. 25'lik turba oturtdur diýdiler. Aňyrda 1 sagatdan hökman erterler. Suw geçirji 20'lik turbada getirin. 20'lik mi? Häzir men belläýin. Taslamadaky ölçeglere deň gelsin. Görkezilşi ýaly ýerine ýetirilsin. Bolar başlyk. Tizden tiz uğruna çykdy özüň gözäwçilik algyn. Hökman başlyk, arkaň mulaýyň. Düşündüm başlyk, özüm göz gulak bolaryn. Hökman aňyrda 1 sagatdan bararlar. Gaýrat edin, bolýa. Bor başlyk. Ýazy. Ağam, biz nire var yatay? Men ölmedim. Toylu. Han gel beri. Han bu yankını ýere gitti. Bilmedim, ýaňanmady. Hanımın sür. Eretmenle av benim. Ala kaçıptır. Kakaňam gelýär diýen oglum ýanyna biraba. Kimkä ol? Näme üçin geldik? Dostlarynyň biriniň ogly bolaýmasa. Dilekçiler gelinir däje. Aýp bor. Beýdimediler oglum. Gel köşek. Kakaň pahyram meni häzir kimi ýaly şey dip ýygyna sürüp gelipdi. O men bilen deňilgaşyp kiçik kärhana açyşdy. Ta kärhananyň stampyny, möhürni ilmal ýansam ýanymdan aýrylmady. Hani bäri ber? Salam alaykum gençe. Salam. Gowumjyym. Şöhratça, Yaxşı gowy. mihman bilen tanış bol. Nuriyat dostum oğlu Kerwan. Tanadın mı? Hani oň otsa teret? Yadyňa düşýärmi? Çağa kaňyl bay bile joýnardyň da. Al. O jaýa gitdim. Salam. Çeper, siňe hiýle şeýdi. Nuriyat pahyryň edil özdir. Bir almanik bölen ýaly. Gözlerim edil Nuriyat diýinki. Bir murty ýok diýmeden edil özi. Yadyňa düşýärmi? Kiçikkä öýlerine bar gaýdyrdylar. Owa,
Töleme yigit çıkayan ekeni. Ejeng dagam gowmy. Ýaşy gelince gowy. Kakan pahiram iyir gitti de. Arkayın öýdüň ýal bolber oglum. Bor gence bor. Hawa. Bu näminni bizde ýaşamalymy? Elbetde oglum. Şu ýerde ana täçeňiň telefon belgisi bar, jaňat. Ogluny alat etmesin. Bize diýdi aýday. Görýä. Neme Şöhratjan täze mebel alypdyr. Getiräýsinmi? O näme mebel ho? Öňkülere näme jynurupmy? Öňüme ýaňy urnady ony. Başga işiň tüketdiňmi ho sen? Ay kakı näme gahyrlanýan ay? Biriňe alýaňyz, beýlikiňe beýdiýäňiz, şaşyň gözüne teredýän etdiňiz. Biziň baý goşmady üçin ýaly garyp bolşmady. Alypsyňyz, taň edipsiňiz. Berip goýber ho şoňa puluny. Bolýa. Mene göwnünmedik pulu elmem degirjekkä. Özüňiz alyberin. Şöhrat, Ýoşla. Öýde adamma. bilýänle, olam üýtgeşik adam däl, öz oglumyz ýaly. Be, Ştiň kakanda tanadyňmy? Tanadym. Kerwanjan kakan tanadyňmy? Tanadym. Ýanaky menne. İlki bilen men bir naharhana açdym. Adyny da Gülnar diýip taktym. Gyýdymyň doglaýanja wagtydy da, hawa. Iň hormatly müşterim bolyp, kakan pahyr çağırdym. Öňüne de jüýjel palaw goýdum. İş hakda, gelecek hakda kän gürleşip oturduk. Bilýärmi näme oşonda maňa näme diýdi? Sen aýogluksyz kösenýänsiň. Gelikimiz bir iş edelliýdi. Men basym täze ulug edinjek. Häzirkini sen meni ber, adyňy geçirip bereýin diýdi. Men şonu nur ýagdy. Ay sen öňüm az kömek etmediň. Aşağından çıkıp bilmen ho bu ýaşylyklaryň diýdim. Olam ýylgyrdy da. Ay diýme. Bahasyny gepleşmäli. Gerekkä. Täze işiňe goşant bolsun. Atarkasy gutly bolsun. Toyda minmek nesip etsin diýdi. Men şondan şeýle bir begendim. Şey diýipdi Pahir. Hawa, sen kakan şeýle adamdy. Oňarda ýaşylyk ederdi. Men oň eden ýaşyklaryny hiç wagt ýadyndan çykarman. Arman. Hawa. Tarpdan täze işi ýola goýmak aňsat däl. Maşgalan bilen topulun bir işe. Mähneti öňünden, rehneti soňundan da bir işleň. Kakan Pahiriň beren şo melece jiwi baý hedil berendire. Gizi unny düşmän kän turdum. Haýyrly malekeni. Kerwanjan ýöri kimde bir çay içeli. Bor. Çeper, han çaýna gara teret. Hey, owaly. Kergün, sana kakam çay içten geldi. Bor baryan. Bolşun näli? Näli? Kakam aýdaryn. Baraýt. Men näme etdim şugulçy? Özüň şugulçy. Eje, Näme bollugy? Ferit oglum maňa şugulçy diýe. Şöhrat. Akylly bol. Men hiç dat diýemem hoja, şugulçyň özi şugulçy diýe. Ana, Ferit, Şöhrat. Şugulçy. ana ýene diýdi. Bar senin. Kerwenjan, ýür oglum çay içden. Bulan oýunyna çynna düşünme. Bor gence baryan. Gel oglum, gel. Oýuny kändir bulan.
Nuriýagdy dost armada. Oho, bar bol Bu gurtsan. ýagdaýlar. Gowy. Öýçerlerim faglykmy? Oňat. Ine şu ýerde şu gadiýetde bizim üçin uly bir täzelik bar. Hormatly prezidentimiz Türkmen guruluşçylaryna da iş berer diýipdir. Şuga diýdi maňa goýup git. Bolýa, goý diýsen goýaýaryn. Gadiýet okap bolan soň ýygyna bere gorgun. Okudyňmy? Ene deret, gat saatlyklaha bar, ene men begenlerden. Hawa gat saatlyklaha bar. Öňde etmeli uly işler garaşy. Kerwanjan. Geç oturany. Gurdaga. Haw. Indi meňe bir habar malyň. Mihmanyň habaryny 3 günden soň alýandyr. Sen maradaky gurruna soň dolanar. Howlukma. Al çay iç. Bolýa. İşleş verer. Edip bada işleş berdi kim merak uğrunu varır da. Doğru aýdýar. Kakym daha geldi. Ece, kakam morka diýerler. Gelsene bolçan. Vay şeylim. Ana, Kur'an binalarına morka diýerler. Ece, ene görýärmi? Arkadagymyzam gelýär. Arkadagymyzyň ömürlük bolsunma. Alo. Ece salamu aleyküm. Oğum ýagdaýda. Watan etdeşiň görýärmi şu? Ha görýäň dämi? Şok urtda aýmyňdagy täze açylan telekeçiniň binasy. Ana şoň açyşda barat morka diýerler-de. Ha görýäň dämi? Gorece. Bolýa, gijan agat bolsun. Bor. Ana, kakymdan Kur'an binasda şu görünýän Ece. Arkadagly ak şäherim Aşgabat. Arkadagly ak şäherim Aşgabat. Buradan naşdyydym, gelýäňiz. Bir de mine aýlanyp görüşdirdik tuğry. Hem işlediňiz. Ay gördük aylandık. Ola, gatı oğdatlar var eken gordan. Oğdatlara gaty köp eken gordan naşdyydym. Gergin umut gurnapdan ajaýyp.
O zaman şu realiterini köprek kurulmak gerek. Oradan köp tatları öğrenmek olsun. Bağışlan. Salam gurdan nayıç. Bir Türkmen televizyonunun altın asır teleaylımından geldik. Hatu. Mümkün olsa alt bayan kuruluşu işleriniz var adı. Tendirde yeniş kazançınız var adı. 3-4 sansa almaz vakti. Bolya onu süredik geçimde karışın benim häzir bar ya. Tayinler mikrofonlarını, kameralarını şojağa yerdi. Benim häzir bar ya. Tayin olsa ayday. Bolya. Maksat yür. Hawo, ýa-ni aýlanmak diýdiňiz, gördük diýdiňiz, öwrünerak ýa-ni gelmeýär. Ayçyny ýaly öwrüne rat köpügen başlap. Söylemi. Ha, näme belli boldy? Gerek zatdan hemmetini bellawarlyk. Göýde bidenim işimi töweleme iýinkide kem däl eken. Yine şu yerde gören atlaman hem ben belli var. Gerek Orada. tatlar O sayede gören atlamadı belli. Ýok. Alo. Ece salamu aleyküm. Sağlık mı oğlum, gurgunçuluk mu, qoğum yağdayla? Gowy ýaşy gowy. Gutly bolsun Gurban bayramı. Sağ bol oğlum, sağ bol. Sen kim gutlu bolsun? Sen häzir nirede oğlum? Men Gurda agalarda. Şeýlem oğlum. Çeper dağım qoğumy ýaşymy? Hawa ýaşy gowy. Gowy elnejemem. Sugun gurbany etdiler. Şeýlemi? Hawa. Kömekleşdim. Tügeleme oňursun oğlum. Bor oğlum onna. Men päsgel berip oturmaýyn. Soňjaglaşaýyn. Bor Ece bor. Yine bir gezek Gurbanyň gutly bolsun Ece. Bolýa oğlum, sağ bol. Bolýa. Ýaşy bor. Kerwanjan, ejeň bile gürleşdiňmi? Hawa. Ýagdaýlar gowmy? Hawa gowy diýe. Biziň adymyzdan gutladyňmy gurbanlyk? Gutladym. Size mutlu. Özümem jaň etjek. Gurbanlygam hädi men gelýär-de. Hawa genje. Kerwanjan, sen kyn görmeseň, jigiňi hiňilik aýlak gaýtsana. Ýoksa mana otogundan çykman öý köläp otyr. Bor genje bor. Bolýa. Bunlar bolgydım taýyn ol. Alo. Alo. Bägül. Gowmy ýagdaýlaň. Uy Kerwen, bu senmi? Gowmy ýagdaýlaň. Gowmy özüňem. O bagara gowmy. Ýaxşy gowy bizemi adyňa çykarmasyň, he? Gutly bolsun Gurban bayramı. Sağ ol. Sen kim mutlu bolsun? Şäherde ýaxşy ýaýam? Ýagyşmy? Hawa ýagýa. Han bir minut garaş Bägül. Men ataýyn. Ha taýynmyň. Bolýa, men emä geýneýin bolýarmy? Eşitýäň Bägül? Alo. Kerwen, ýanynda biri barmy? Ha, eşitilenok Bägül. Gurbanlyga sen owa gelýärmi? Gurbanlygamy? Barjak bor Bägül. Aha, bolýa, soň gürleşer. Bor, sag ol. Bolýa. Bolýa. Gülnar üşäň ok gerek. Ýaşama ýag ýara. Hawa ýag. Gideň bilen agol öýle ýaýdy. Kerwen,
Evet, olmaya daydı. Tanışı ol. Gülnar Leyli. Beyler tanışı olun, öğretmen dostum. Ana bizim gedengden gitti öyle. Yürün beyler. Bolaydı. Görüvere. Bäwül, ayak çeksene. Näme bekki? Medeniyetlirak bolaýsana. Ondan men bekki däl, men berdim raçana. Ay, içim yana aytdan. Näme gerek? Bolay. Ine teres şuna.